الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sireti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 29-lenji bahşy, 29-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Jihady Ýamama, Gazwaýy Ýamamanyň ihtitamy wakyalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, Allah subhanahu we taalanyň nusraty, fazlu ihsany bilen sahabaýy kiramlaryň jannisarlygy, fidakarlygy, wepadarlygy bilen we Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň köşiş-u zahmetleri we hemçinan bularyň tedbirleri bilen musulmanlar leşgeri islam Museýlime-i Kazzabyň leşgerleriniň üstüne galyp geldi. Islam we ähli islam piruz boldy. Kafir-u müşrik-u murteddinler şikest diýdi. Nabut boldy. Gaçdylar. Bil-ahyra Museýlime-i Kazzabyň galasy fetih boldy. Mantykaý Ýamama fetih boldy. Kawmy Beni Hanefiýa şikeste muwajih boldular. 20 müň neferden zyýadarak neferleri katl boldy we galanlary hem zahmy bolup, zahmy bolman galanlary hem gaçyp, Jeňgele-u dagystanlyklara pena alyp bardylar-u, mantykany be-külli goýberdi. Bil-ahyra Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu leşgeri islamyň şehit bolanlaryny ki takryban 1200 nefer şehit bolupdy. We bularyň içinde 360 nefer ansar sahabalardan bardy. We 360 nefer muhajir sahabalardan bardy. 70 neferden gowrak hafyzy Kuranlar bardy ki bular şehit boldular. Şuhadalaryň tädatlarynyň köplügi We zahmylaryň tedady hem nihaýat köpdi mujahitleriň içinde. Bular hem leşgeri islamy hyla gamgyn we perişan etdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu birnäçe komandany jeňleri bilen awwalaha şuhadalary şynasaýlyk etmeklik üçin aýlandylar. Şuhadaý yslamlary tanyp we bulary yzzat we ehtiram bilen jemawarlyk etdi we bularga namazy janaza okyp, bulara tejhiz-u tekfinlerini barabarlap defn edildi we zahmylarga tadawi edildi. Birazrak wagt şu ýerde birnäçe gün masruf boldular şehitleri defn etmeklige. we zahmyları tadawi etmeklige. We hemçinan şularyň zimninde Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu murtatleriň, kafirleriň maktullarynyň üstünden hem aýlandy. Çünki olary bir defn edere, olaryň hiç bir kesu koýy ýokdy, hemmesi gaçyp ferar boldy. Mujaa bin Muraray ki, Musaýlimaý Kezzabyň has neferiti, öňki wakyalarda eşitdiňiz ki, muny 60 nefer bilen kabileý Beni Amyryň üstüne şebhun urmaklyk üçin we hamçynan musulmanlaryň gelýön-gelmeýönlerini takyp etmeklik üçin iberipdi. Mujaa bin Murara destgir boldy we munuň hemdiwanlarynyň hemmesi katl boldy. Hazreti Halid ibn Welid aýtdylar ki, Mujaa bin Murarany katl etmäň, muny bendi edip, öz ýanlaryňyzda saklaň, her wagty ki mantykalary berresi etmeli bolan pillasynda we hemçinan Musaýlime Kezzabyň özüni we bularyň kumandany jeňlerini şenasaýy etmeli bolan pillasynda munuň zeruraty bolar. Şol jihetden Mujaa ibn Murarany katl etmäň diýip, ony katl etmän bendi edip goýmaklyga emr edipdi. Mujaa ibn Muraranyň özi hem murtatlikden pes gaýdyp musulman boldy, bendi bolandan soň. Gaýtabaşdan toba etdi, iman getirdi, kelimany tejdid etdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu muny öz hirasatynda, kontrolunda saklady. Soň wagty ki Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu kafirleriň maktullaryny berresi etjek billasynda aýtdy ki Mujaa ibn Murarany alyp geliň meniň ýanyma. Men mundan soraýyn, Musaýlimaý Kezzabyň jesedi kaýsy we onuň kumandany jeňleriniň jesedi kaýsy? Şolary bir göreli, närakam adamlar ekeni? Diýip, Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Mujaa ibn Muraranyň ellerini çöşdürip, bendini halas edip ýanlaryna alyp geldi. We aýtdy ki, Ýör sen rabeletlik etginiň, sen bizlere Musaýlimeý Kezzabyň jesedini görkezginiň diýdi. Mujaa ibn Murara leşgeri Islam we Halid ibn Welid razyýallahu ta'ala anhuň gapdalynda ýeke we ýeke kafirleriň, murtatleriň ketdeleriniň jesetlerini görkezdi, mana bul pelany komandanyň jesedi. Mana bul pelany komandanyň jesedi, mana bul pelany serdaryň jesedi görkezip çykdy bir tarapdan şo 20 müň nefer iki katyl bolupdy şolaryň içinde. Bilahyra bardylar Musaýlime Kezzabyň jesediniň ýanyna. Mujaa ibn Murara aýtdy ki, mana şol Musaýlime Kezzaby ki paýgumberlige dawa eden 40 müň nefer leşger üýşüren, mantyka Ýemamany öz tasallutyna getiren we dini islamyň hylafyna çykan Musaýlime Kezzap mana şul diýip görkezdi. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu gördüler ki, ne munda bir kadu kawara bar, ne munda bir şekli surat bar, burunlary ýemşeýip ýatan we hemçinan reňleri saralyp, zert bolup galan bir betýakyn, bir betsurat, bir betşekil adam ekeni. Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu anhu aýtdylar ki, afsus sizleriň hallaryňyza eý Mujaa ibn Murara, Afsus, kawmy Benu Hanefiýanyň moýsefitlerine, serdarlaryna ki şu rakam adamy özlerine paýgumbar tutupdyrlar. Şu rakam adamyň gepine yşanypdyrlar. We şu rakam adamyň ki munuň bir reňi-roýy, munuň bir ýüzi bir behter adama meňzän ýok, şu jaýy ki paýgumbar bolsa. Munuň ol bir sadyk, bir rastgöý adama meňzän ýok, şu jaýy ki bul Allah Taala tarapdan muňa wahiý gelse, paýgumbar bolsa, afsus sizleriň hallaryňyza diýdi. We Hazreti Halid ibn Welid radıyallahu taala anhu Musaýlime Kezzabyň jesedini görüp. Aýtdylar ki, Allahtagalaň duşmanlary, diniň duşmanlary hemişe şu rakam ýüzi, kasamhoryň ýüzi şekilli, betsuratu, betşeklu, waşnyň şekilli bir betýakym adamlar bolýar. Bir düpbe-düzew adamlar hiç billasynda Huda we Resulyň mukabyla çykmaýar. Öz hem diwarlaryny görkezdiler, özleri hem gördi. Bilahyra bul kafirleriň, murtatleriň jesetleri defn bolmady meýdanlarda it-guşlara horak bolup, tozup, çaşyp, porsyp, yslanyp, reswa bolup jahana Allatagala ibret aýlandyrdy. Kuranyň hylafyna, Pygamberiň hylafyna, Islamyň hylafyna çykyp, mukabele edip, dejjallyg-u kezzaplyk, zitlig-u inatlyk eden adamlar Allatagala jahana ibret etdi. Başumuly Pygamberi kezzaby bilen. Başumuly kumandany jeňleri bilen, başumuly moýsefid we arbaplary bilen tamamy jahana ibret boldy. Aýlarça, aýlarça şo ýerde süňkleri çüwrip, bedenleri porsyp, yslanyp, guşlara, küjüklere, derendelere, jandar doňuzlara iýmit bolup ýatdy. Allah Tagala nejat bersin. Amin diýiň bawazy bilen. Bul şermendelikden, bul dünýäniň azabyndan, bul dünýäniň ryswalygyndan Allah subhanahu we taala nejat bersin. Her kimiki Islama mukabyl bolsa, her kimiki Kurana muhalyfatçylyk etse, her kimiki diniň mukabylasyna çyksa, din bilen we diniň hadymlary ulamalar bilen, Kuranlar we ähli Kuranlar bilen, mesjid we medresäniň ähilleri bilen mukabele etse, Allah subhanahu we taala bul dünýäde hem ony jahana ibret edip, ryswa etýär we halak etýär we kyýamatda hem barjak ýeri jähennem bolmaly Allah taala nejat bersin. Bilahyra wagty ki meýdanlar apla-sapla boldy. Şehitler defin boldy. Zahmylar tedawi boldy. Gördi ki köp neferler müjahitlerden gaty zahmy bolan ekeni. Hyla endamlaryna kary zahmylar urulan ekeni. Aýaklary, elleri hylasynyň iş bermäni goýan eken, köp gaty uruş eden ekenler. Maly ganymatlar jem boldy. We esirler, bendiler jemawarlyk boldy. Soň Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Mantykaý Ýamama Banu Hanafiýanyň haly galasyna giren ýokdy gyşlagynyň içinde bul uruş meýdanynda boldy. Museýlime Kezzabyň galasynda boldy. Amma häli gyşlagyň içine girilen ýokdy. Gyşlagyň özüniň alaýda galasy bardy ketdeken galasy. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Müjahitlere meşwere etdi ki, indi kala hüjüm etsek, baryp kala gizlenenleri hem olary katl etsek, destgir etsek we kalanyň içini, gyşlaklary, mantykanyň hemmesini hem tagty kontrola getirsek diýdi. Sahaba-i kiramlaryň bazylary meşwere berdiler ki, Tädady zahmylarymyz nihaýat kän. Eger bir galanyň içinde ýene hem bir uruş peýda bolsa, gaçanlaryň özi baryp o ýerde kemin alyn bolsa, imkany bar ki ýene hem bir ketdeken uruş peýda bolsa, şol jähetden bir galany berresi etsek ýagşy bolar awwal hüjüm etmezden awwal diýdi. Şo wagtda Mujaab ibn Murara ki, mantyka şunuň mantykasy te, kowum şunuň kowumy te, musulman bolsa hem azrak kowumyna munuň içi köýdi. Aýtdy ki, eger mundan musulmanlar leşger-i islam hüjüm edase, ýene hem kança neferler galanyň içinde katyl bolar. Kança-ha neferler destgir bolar. Gel şu ýerde bir tedbir edip göreýin, diýip, Halid ibn Welid razyýallahu anh ýanyna geldi. Aýtdy ki, Eý Halid ibn Welid! Mantyka Ýemamanyň ketde serdarlary, komandanlary-ha katyl boldy. Musaýlime Kezzabam katyl boldy. Amma häli gaçyp gala baryp, kemin alyp gizlenip ýatanlaryňam kemi ýok diýdi. Imkany bar ki, o ýerde hem bir ketdeken uruş bolsa. Şol jihetden mana musulmanlaryň köpräk neferleri zahmy boldy. Müňden aşa neferler şehit boldy. Indi galanlar bilen sulh etseňiz ýagşy bolar meniň pikrime diýdi. Häli köp neperler bularyň galada kemin alyp ýatan bolsa imkany bar diýdi. Eger maňa ijaza berseňiz diýdi, men baryp galany bir kontrol edeýin, berresi edeýin we olary bir sulha getireýin, olara bir targyb we teşwik bereýin, musulman bolup teslim bolsun diýdi. Bir sulh berkarar bolsun diýdi. Indi mundan zyýada gan dökülmesin. Mundan zyýada musulmanlar zahmy bolup şehit bolmasyn. Mundan zyýada muşkulatlar orta gelmesin. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala Mujaanyň gepini kabul etdi we aýtdy ki onda sen bargyn baryp kowumlaryňy gör, berresi et we Olary teslim bolmaklyga amada etgin. Amma meniň bir şertim bar diýdi, mutawajjy bolan. Men bulara bularyň ýerlerini, bularyň mallaryny we bulardan alnan zatlary teslim edip sulh etmeýän, fakat janlarynyň mukabelasynda sulh ederin diýdi. Ganyndan geçer, janyndan geçer, bendi eder, etmer, we bularla uruşmar, fakat bular musulman bolsa, teslim bolsa bolýar diýdi. Amma mantykanyň ýerleri ki, müjahitleriň kabzasyna geldi. We bu mantykanyň mallary ki, musulmanlara maly ganymat boldy, onuň mukabelasynda men sulh etmeýär diýdi Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anh. Çünki ol müjahitleriň haky diýdi. Mujaab ibn Muraranyň özi bul gepi eşidenden soň bul kala tarap bardy. Görse kalada aýallar galany, maýda oglan-uşaklar galany, garry babalar galany. Hiç bir urşup biler ýanak adam ýok. Bir mukabylynda kemin alyp duran adam bolsa ýok. Hemmesi gaçan-u, nist-u nabut bolan giden, özlerini güm eden, hiç kim galmapdyr gyşlakda. Mujaab ibn Murara bu ýerde bir azrak şar etdi. Gyşlakdaky aýallary, maýdajyk oglanlary hemmesini jemledi. Aýtdy ki, Men Halid ibn Welid bilen sizleriň mukabylyňyzda sizlerden difa edip, sulh etmeklik üçin namaýanda bolup geldim diýdi. Şol jähetden sizler erkekleriň kälelerini endamlaryňyza geýiň, erkekleriňiziň kälesini kelleleriňize urşuň kälelerini geýiň, gylyçlary elleriňize alyň, ýüzleriňiz salyp diýdi, her haýsyňyz galanyň diýdi künjeklerine çykyp, galanyň haýatlaryna çykyp duruň diýdi. Müjahitler Halid ibn Welid görsün we göwnüne gelsin ki, wakyany bar eken galanyň içinde ketde adamlar, edermen neferler, uruşjak adamlar bar ekeni, ta ki meniň sulhum elden gitmez ýanak diýdi. Mujahab ibn Muraranyň gepi bilen Mantyka Ýemamanyň gyşlagyndaky aýallar, ki olaryň ärleri katyl bolan, gaçan, nist-u-nabut bolan, maýdoglanlar, garry babalar hemmesi harby we jeňgi käleleri geýip, bular galanyň haýatlarynyň üstüne çar tarapdan çykyp saralaryny abaýlaşyp durdular. Musulmanlaryň fikri şo gala tarapdy. Hazreti Halid ibn Welide gelip aýtdylar ki, Mujahab ibn Murara gidenden bäri bu gaýry galanyň haýatyndan kelle görünýär diýdi. Özi-hä nefer kän ýaly galanyň içinde diýdi. Näme ederis? Zahmylaryň tedady hem kän. Eger ýene bul 20000 nefer munuň katl boldy, 20000 nefer eger kalada bar bolsa, ýene hem bir ketdeken uruş bolsa, imkany bar ki biziň neferlerimiz ýadan, zahmy bolan, hasta bolan, zille bolan, bizleriň fath u nusrat u kamýaplygymyz Hudaý nahasta bir şikeste tebdil bolmasyn. Syýasatymyz, izzetimiz, abrumyz elden gitmesin. Şol jähetden sulh etsek ýagşy bolar diýdi. Olaryň hemmesini amadabaş edenden soň Mujahab ibn Muraranyň özi geldi. Gelip aýtdy ki, Ýa Emir el-Mu'minin, eý, müjahitleriň, kumandanlaryň oý-sepitleri, görýärsiňler galanyň üstüne garap oturan adamlar diýdi. Şul adamlaryň hemmesi uruşa amada bolup durlar diýdi. Janyndanam doýan. Ganyndanam doýan, perzendindenem iren, mantykasyndanam, wetendenem iren, şularam diýdi ölinçä uruşjak hemmesizler bilen diýdi. Amma men bir peýam getirdim diýdi, ol şul ki, bulara şularyň şu galalaryny, ýerlerini, jaýlaryny, şu uruşyň meýdanyndaky alnan zatdan başga zatlar şulara teslim etseňiz bolsa, bular teslim boljak diýdi. Bulara degilmeseňiz özlerine, galanyň içindäki mallaryna, ýerlerine, bulary eger sizler almasaňyz we bularyň janlaryndan hem, ganlaryndan hem eger geçseňiz, onda bular teslim boljak bolmasa, syrf janu gandan geçseňiz, amma bulara mantykadan çykarar ýanak bolsaňyz, ýerlerini, mallaryny elinden alar ýanak bolsaňyz, onda bular teslim boljak däl diýip aýtýarlar diýdi. Halid ibn Welid radiyallahu anh owal aýdypdy ki, fakat janyny ganyny geçjek, amma hiç zadyny bularyň eline bermeýän ta wagty ki Emir Mu'minin habar gelmese diýipdi. Amma bu weziyetleri görenden soň hem diwallar hem meşwere berdi. Gel olaryň teslim boljak adamlaryň özleriniň mallary, ýerleri, şu zatlar bileseler olar belaly haýry bolsun. Şunda bizleriň kamýaplygymyz bolar diýip, biz ahyry sulha amada boldular. Sulhnama ýazyldy. Sulhnama ýazylyp bolup duran pellesinde Hazreti Halid ibn Welid imza edip bolupdy. Olaryň moýsefitleri gelip imza edipdi. Şu pellesinde Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala namaýandasy bardy. Emirül Mu'minin Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala. We bular bir mektup alyp bardy. Böyle sulhnama ýazylyp boldy. Ýazylyp bolandan soň Emir Muminin haty geldi. Hatda okyp görse, Hazreti Emir Muminin Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala ferman beren eken. Eý Halid ibn Walid, eger mantyka Ýemmamanyň üstüne galyp gelen bolsaň, Musaýlime Kezzabyň üstüne galyp gelen bolsaň, Musaýlime Kezzabyň bir neferini hem zinde goýmagynyň, Balagata ýetenden ta eline gylyç göterip, uruşa ýarar-ýanak moýsefitleriniň hemmesini katl etginiň, aýal-oglanlaryny destgir etginiň, aýanda-da tamamy küreýi zeminde yslamyň hylafyna el göterer ýanak mukabyla turar ýagadam peýda bolmaz ýanak ibret görkezginiň diýip ferman gelen eken. Allahu ekber diýiň bu awazy bilen. Hazreti Halid ibn Welid radiyallahu anh muny okyp görüp kellelerini yradylar. Eý, kaş ki bir ýarym saat owwal şul peýam gelen bolsady. Kaş ki imza bolmazdan owwal şul peýam gelen bolsady. Kaş ki sulhnama ýazylmazdan owwalrak şul maňa ýeten bolsady. Indi musulman wadasynda, ikrarynda durmaklygy farz diýdi. Biz ho indi wada berdik. Biz ho indi imza etdik. Biz ho indi şast etdik. Biziň komandanlarymyz şast etdi. Indi Emirül Mu'minin sahibiň fermany bize soň ýetişdi. Şol jihetden mejbur ki bizler gepimizde durmasak bolmaýar. Musulman bu ahdinde durmaly. Musulman bu wadasynda durmaly. Allah Taala Kur'anda aýdan: "Awfu bil ahd, innel ahda kana mas'ula." Eger tamamy dünýäňiz eliňizden gider ýanak bolsa, eger janyňyz eliňizden gider ýanak bolsa, ahdiňizde duruňlar, kyýamat güni ahdiňiz barada soralmaz diýip Allah Taala Kur'anda aýdan. We pygamberlerimiz aýdan, La imana limen la ahde lehu. Musulman bolup durup, mu'min bolup durup, eger ahdinde durmasa, wadasynda durmasa, wefa etmese, imany ýok onuň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, ol imandar däl diýdi. Şol jihetden gelindi näme bolsa bol, boljagy boldy. Emir Mu'min saýbadan kanaat bereris diýdi. Amma indi bu sulhnamany bizler bozup bilmeýäris diýip, bir ahyra sulhnama barkarar boldy. We olar teslim bolmaly boldular. Halid ibn Welid radiyallahu ta'ala anhu olar teslim bolandan soň sulhnama ýazylandan soň neferlerine baryp galanyň içine girdi mantykalar görmeklige. Görse, birden-de erkek adam ýok. Hemmesi aýallar, garry babalar, maýda oglanlar. Heýran galdylar. Mujaany getirdi. Mujaa ibn Murara aýtdy ki, Eý Mujaa, bul seniň mekr we firibiň, seniň mekkarlyk we aýýarlygyň. Eger sen musulman bolmasaň te, seni şu ýerde diýdi dara asyp, seni ibret ederdim, şul eden çansyňa bizleriň üstümize diýdi. Mujahab ibn Muraryň aşak gorap aýtdylar ki, ýa Amirel Mu'minin, kowumyň şunça neferler katyl bolanda diýdi, ýaman ýüregim köýdi. Bir çans urdum üstüňize bahşyş ediň diýdi, maaf ediň diýdi. Bulam siziň haýryňyza bolar diýdi. Çünki mana musulman boldular. Çünki mana teslim boldular. Mana mantykany feth etdiňiz. Mana gelip mantyka dahyl bolduňyz. Fakat şu garry moýsefitler-u, oglan-uşaklar-u aýallaryň ganyndan geçdiňiz. Fakat şularyň mallary şulara teslim etdiňiz. Başga size näme şikest geldi diýdi. Şol jähetden meni maaf ediň. Men şu çansy ýaman ýüregim kowmuma, milletime köýüp, men şu çansy urdum, amma sizden bahşişlik dileýän, size hem haýsy bir şikestem gelen ýok. Musulmanyň adyna hem haýsy bir şikest gelen ýok. Haýsy bir müşkilem bolan ýok. Fakat meniň şol ajyzalarym we meniň şol milletim we galan milletlerim mahfuz bolsun diýip men şu işi etdim diýdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Mujahanyň öz görip ýalbarandan soň muňa hem hiç närse diýmediler, gel haýry bolsun. Ha sen hem bir makul gürrüňleri aýdyp, kanaatbahş jogap berdiň. Bilahyra Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala mantykalaryň hemmesini berresi etdiler. Teslim bolan adamlara howlullaryny, mallaryny, jaýlaryny teslim etdi. Amma kaýsy adamlar ki harby bolup urşupdy. Mukabyl bolupdy. Olar katl bolupdy. Ýa gaçyp gidipdi, olaryň jaýlaryny, olaryň mallaryny hemmesini musulmanlar, mujahidler jemawarlyk etdi, teslim aldylar, maly ganymata goşdular. Amma teslim bolanlaryňka hiç haýsynyň bir malyna hem, janyna hem, bir towugyna hem garaz etmediler, olary pes ellerine wapas berdiler. Bilahyra Maly ganymatlar hemmesi jemawar boldy. Tamamy mantyka Ýemama, kowmy Bani Hanefiýa, hemme mantykalar musulmanlaryň ellerine girdi. Galalaryň üstüne baýraklary urdular. Islamyň baýragy serbulant boldy we murtat bolanlar wapas islama dahyl boldy we hemmesi teslim bolup, musulman boldular. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu aýtdy ki, indi şul kowumlardan, kowmy Banu Hanefiýadan Bir jemaat nefer moýsefit namaýanda bolup Amir Mumin tarapa gitsin we men hem öz namaýandamy we hamraýy mektubym bilen tamamy bolan majera we wakyýalar bilen we maly ganymatlaryň humsy bilen muny hem men iberjek Amir Mumin saýybyň ýanyna galan paýsalar Amir Muminin Hazreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala ýanynda bolar diýdi. Galan wakalar inşallah aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Malum boldy ki musalmanlaryň Kumandany jeňleri, sypahsalarlary merdanewar uruşýardylar. Iş pillasynda ahd-şikenlik eden ýokdy. Wadasyna hylaf eden ýokdy. Bigaýratlyk eden ýokdy. Akypnişinlik eden ýokdy. We her kança wefa bilen, ahd bilen, şujaat bilen, gaýrat bilen, ynsanyýet bilen, ahlak bilen piş gitýärdiler ki, Allah subhanahu we taala şonuň berekedinden Kamýaplykam nesip et ýerde. Perwerdigarymyz hemmelerimize bul taryhy wakalardan sabak we ibret almaklyga hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetik.